Qazaqstanın paytaq təstana 2 ikinci zəxan ürüşünün 70-ci yıl dönümünü belləmək qoyunsə xərbi parat geçirildi. Bu davara yeniş vayramından iki ünü ön geçirildi. Tevəv 9-cı mayda Prezident Nur Sultan Nazarbayev Moskvada olcaq xərbi parada qatnaşar. Qazaqstandaqı xərbi parada 5 min çəməti xərbi qatnaşdi bu 1991-ci ildə Sovet Sayyudu Dərqalı bəri Qazaqstanda iyi ngulə davara voldi. Ukrainanyň Gowranmak ministrliginiň Ilyushin transport uçary ekibiniň golaýyndaky howa meýdanynda gowundy. Bu 75 Ukrainaly ýeňişeli de Polşanyň, Fransiýanyň, Gürjistanyň we Ortiýetiň raýatlaryny Nepaldan getirdi. Bu evakuasiýa çäresi uzağa çekenligi sebäpli Ukrainada tanqid edildi. Uçary ýurtdan 30-njy aprelde gidipdi, emma Hindistanda döwülip 5-nji maýa çenli bejermä üçin ýerurt serýişdeleri garaşypdy. Nepalda bolan ýer titremi derarly 7000 çemesi adam bir patol Duşenbede Täjikistanyň içeri işler ministrligi Siriýada Islam döwletiniň düzüminde söwüşenligini aýdan adam bilen duşuk geçirdi. 25 ýaşly Faruk Şerifow Siriýanyň Rakka etrawynda bir aýlap bolandygyny ýa-da köpçülüň öňünde adamlaryň kelletiniň ketilmegini görüp öz ýurduna dolanmak kararyna gelenligini gurun berdi. Resmiýetler 300 şemeti Täjikistanlynyň Siriýada söwüşçüleriň hatarına goşulandygyny aýdýarlar. Kirgistanyň paýtagty Beýshekty Merkazy adyanyň bayragy urunda 9 tawolyk oýunynyň ýyllyk ýarışı başlandy. Ýarışy Kirgistanyň we Gazagystanyň 200 çemäti oýunçy gatnaşýar. Siz günüň täzelikleri bilen tanış boldyňyz.